Assalamu alaikum, mehriban vatandaşlar, edil dinleyicisler, Ayratinem YouTube kanalımın mehriban dinleyicileri. Men sizi yine de geçilen yolun täze hoş gördük mehribanlar. Elbette bu kadar haýsy ustady, haýsy halifany çağıranlar edýäňiz. Sizin ýazýan kommentariýalaryňyza esaslanıp owadan tesli, bagşy, adamkärçilikli, bizim ustad halifamız, Türkmenistanyň halk artisti, Ögözelli Tekaýewiň mehriban perdendi, Türkmenistanyň at gadanan artisti Maya Tekaýewa. Halipa gowmaýarlar. Janyň sagmy? Hudaýa şükür. Töweleme. Halipa geçilen bu täzany netibelerinden ýörükde siz bilen meşhur Ak Kepderi Halipa studiýalaryň biri Ak Kepderi studiýa bilen bilelikde ýazgyda otyr. Özüm Ak Kepderiň öz studiýasynda. Halipa töweleme TikTok'da görýär ama bunlara bara her gün bir ýerden çykýan, ha? Allah. Indi Halipa mümkin orada bir gepleşigimiň başynda bir öýüňiz barada bir nirde dogulluňyz, näçinji ýyl senede dogulluňyz, yo isteseňiz aýdyň. Näme üçin anlar aýdaslar gelen okşan. Ýaş bolasy geldi, ha. Bir öýüňiz barda gysgaçyk bir bellek geçdiňiz Halipa, nirde dogulluňyz, bir sunwata gelişiňiz, maşgalaňyz barada gysgaç aýdyp geçsäň Halipa. Elbetde bütün türkmen halky bilýär. Haýsy ustadyň perdentdiň ýöne onu da bir mümkin bolsa aýdaýsaňyz. Halipa näçe çağırsa aýdyp geçäň onu? Bir fikir çağı. Siz näçinjidi? 5 yıl şoğurla. 5 yıl şoğurla. Hawa, biro jigim kakazan aýryldy. Başyjym bardy. Olsun näme. Hawa. İkinji gyýdym. Näçinji çağırdy? Men üçünji. Üçünji çağırdy. Ha, uluýuňyz bayram geldi. Ondan Sonra? Ondan men. Ha. Onun galy. Ondan maral mahym mehriban. Töweleme köp ekeňiň da. Ondan kakama soru beripdirlerdi. Aha. Hawa. Halifa siz näme gyýlan ady? Hemmesi maharpdan gelýär. Ha, näme üçin? Hawa. Olam aýdypdyr, hemen gyýlamyň ady Aýdym diýipdir. Her gyýlamyň özüne baksan aýdymlary bar da. Mesal üçin Maya. Hawa. Ana aýtdy Halifa diýip sorak berdiler. Aha. Maya ýygyň masyna altyn guppa ýarasar diýip men adym aýdym. Gözüň adymy da esaslanyp görýär. Esaslanyp. Aha. Soňra maral. Menden kiçiğimiz. Hawa. Ona da ay maral canım maral ve söýdüm seni. Ana olam maral aýdym ady. Da. Mahym nähil aýdym diýseler. Ağlama mahym jano gitsem gelermin. Halipa da aýdan many? Hawa. Ha, Ondan bir mehriban näme? aha. Görbenmi be? Ha. O wagtlara mehriban akda söýüp akdaýdym aýdylmaýan ekende. Söyleme. Hawa. Mehriban partiyam senin paýaňy. Şeýle de gülýärmişler de. Be Halifa. Hakykatdan men gyýlan ady aýdym diýär. Bäy. Gecemi barada bir bellek geçäň. Gecemim Öý gozalykçymy? yo. Şeýlemi? Gecem tarih mogollum. 40 ýyl işledi. Töweleme. Hawa. Kakym dil edebiyatı oturdu. Gecem tarihi. Feýt Nazar Seýdadyň Pidin studi oturdular. Töweleme. Inni ýoşkun öz maşgalaň bardy bellek geçäň. Ay öz maşgalam bardy. Aýsamyn özüme näme? Kaky tarapda dogulun. Aha. Hawa. Näçinji ýylla? Şon forma da gaýrat et. Böyle geçäň. Keba kan komentar edýärler. Seýlemi? Meniň plansa diýsem ýaman ýaş görnýär diýärler. Ondan aýdatym bilen göz bergem korkýam. Geçäň. Geç. Hawa. Çağıramaz barada aýdyp geçäň. Aýtganja gyýdym ma. Töweleme. Hudaýa şükür. Bagtly maşgalarymyz bar. Ha, çıkarandyňa, durmuşa çıkarandyňa. Hawa çıkaranmam bar, çıkarmadygmam bar. Aktyk. Var birji. Töweleme jan sağ bolsun. Düşündim Halipa. Inni sorawlara geçeri. Nämen esasyna sunwata geldiňiz? Eýle haýalla onuň aýdyny bilýär, bayram geldi aýdýa Halipa, bayram geldi Tekaýew. Oğlum aýdýa, eýle jigileň hem aýdýa. Ýöne gyýlan üçin aýratynty näýle ýagdaýda geldiňiz? Men kiçijik wagtymda aýdýardym. Aýdym Aýdym mektepde. Aha. Ýöne bir festivalda bolýardy. Şolara men ýöne kakam ruhsat bermeýärdi. Ana men şonu niýe goldum. Ha. Bizde orada kan bir aýan masala, gyýr masala aýdyma. Aýdylan. Hawa ýokşyrak görülýärdi. Görünýärdi. Ondan özüme bir pikir edýänler, näme
beyik bakşı, usat bakşı kakımın önüne aydım çıkmak bir xil görýärdim. Men eşitdim hali sözüňizi böldüm başdan. Maya Tekayga kakasy barka aydanok diye aýtmaýarmyş dip eşitdim. Ýöne halipa aradan çykandan soň başlapdyr dip eşitdim. Ýöne men onu bilemok, men şoň üçin özüňizden sorasym gelýär şol. Yok, o şoňaly boldy ýöne kakym menne bir zadyň barlygyny duýan eken. Aha. Teba men işdikimde Aýtmaýdy. Kakış Nazarowyň halipa bagşyň bir Kakajan Nuryň taňy bagşy tejen ýoluny gowy görýärdim. Şonuň aýdym Kakam aýdym ok. Kakam aýdym okdum. Şo wagt. Hinlenip aýdym kakam aýnaň öňünden geçip gidýän ekende din salýan eken. Ejim pahyr görünetdi. Din salýan ekende ejimden sorapdyr. Şu gyýdymdan bir zat çykaýjak ýaly bir haýly öz boşly ütleşik sesi bar dipdir. Ana ejimem bir dinläp gördi. Çağana dinledi diýär. Olam aýyl wagty geler dipdir. Başga zat diýmän görüli. Ondan önü öz aramyzda täzeli bolýardy, oturşyk bolýardy, ne şonda kakam aýtdyrýardy. Ýöne öz maşgalamyzyň içinde. Öýüň içinde öz maşgalamy. içinde. Daşynda aýtdyranak. Ursat dogusy bermedi. Aýtjagam bolmady. Ýöne kakamyň aýdymlaryny gizliň kaseteden dinläp, şonuň ha diýen ýerlerini özümçe etjek bolup öwrenýärdim. Ýöne meniň oňal aýdýanym, öz aýdymlaryny dinläp ýetişmekde kakam bagay ýergitdi-de. Hawa. Ondan näçinji ýyllar toýada gidip başladyňa? Men kakam ýok bolman kene bir jada. Halipa näçinji? Aýdyň. Bir jada aýdyn goňç. Kakam 94-üň 5-nji maýynda ýok boldy da. Aradan çykdy. Kakam ýöne hemme çağlaryndan gowy görýärdi, meniň esasy bir hili meni özüne ýakyn görýärdi, meniň sırdaşdy. Ho, ýoksa tügelem 3 ogly bar bilen, şu 3 ogluna bermedik sırny maňa berip bilýärdi şol adam. Hawa. Şoň üçinem şu kakam aradan çykmaka ýekije bir söz aýtdy da maňa. Gyýdym diýdi, ilimçili kysdy. Men aýdymdan saňa tapşyrýan idi. Men ne diýdi sen? Meniň isim var, sen ne diýdi? Sen döwlet taparsyň diýdi. Diýdi. Pata beripdir de. Ana, elimden pata berip, elimden kysyp, hemme çağlarym, dowallamam, ejemem gapyda durulen, maýajan ýanyma gersin diýip, şo söz aýtdy. Şondan soň aýdymdan gyýdym saňa tapşyrýan diýen soň, ondan men 2 ýyl geçenden soň kakam aýrylandy. 96-njy ýyl. Ondan soň men aýdyma başladym. Şu kakamın eýýän maňa şu pata berenimi öňmen ketim inçejikdi. Kakam bilen aýdyşaýdym. Şol kakam maňa pata berip ýogalandan soň men ketim kakam meňe dep başlady. Hudaý tarapyn olmaly bu zatlar da. Pata beripdir de. Pata berdi maňa. Görürçü. Ondan halipa bar muhasaret bir näme kakama ýok. 2 ýyl soň aýdymyş. Goýnam şeýdip bir sungat aralatyna bar bolany. Dogry däme? Berde ýa bir dogandan gollaw berdimi, ýa bir belli bir halipalar bir gollaw berdimi sen kim bolan desen beý ustadyň çagasy bolanda da bir açyk sana bir öýüdi bolmasa gollaw berýänler. Gerek de, dogry däme? Dogry. Şonu Ýazmarat Gylyjyw, men şu mahym diýen jigimiň ýolbaşy. Şeýlemi? Ol telestudiýada radioda işleýärdi. Kim diýdin? Ýazmarat Gylyjyw. Biz ýazy diýdik. Öz giýewimiz, jigimiň ýolbaşy. Sabah tekliňem muskandy. Gözüňe gelmegi mümkin. Bamy ödünýärdi şu? Ýok. 32 ýaşynda aýryldy. Meni maýa tek edip, aýdymlamy işläp, efire berip, telewizorda çykaran şol Ýazmarat. Uly zähmet ýetdirdi. O dinýe sowasyň. Şol maýa diýdi, sen diýdi, ogadan sesiňler öz başly. Sana 2 saňja aýdym işläp bereýin diýdi. Ol kän başlanan aýdymlaryny işläp beren oglany da. Onuň menim işle diýdim. Onu sen telewizorda çykarsak diýdi. Menim
Vay yok men çekinýän diýdim. Çıkacak gel yok ýa çykdy men işleýän wagtym bir urukturaýyn teniydi görüle. 12 tane aýdym işledim ha. Haýsaýdymlar. Ýadyňa düşýärmi? Ýadyma düşýär. Şo ilkinji aýdymma bir kıynaşlaýdym boldy, göz ýaşlym düzülüp geler diýip bir hyly. Şol aýdym, ýaman ýürekden aýdym. Birinji şol aýdym işledim. Ondan soň maňa ferhoş diýmeler. Halipaň aýdym. Hawa. Şol aýdym halipaň aýdymy diýýärler bilen halipa kakam ol aýdymy aýdyp getişmedi. Şeýlemi? Hawa. Sözleri berdiňler Hudaýnalar onky. Sadyny men kakam bagyr aýdymlaryny selmaňa goýup gitdi-de, ondan şol aýdymlaryny içini gözlemde be lälem diýip goşgy dur. Ýokarsyna sady öwedil tekay onky. Sözleri berdiňler Hudaýnalar onky diýip ýazylgy. Men kakamyň aýdanyny eşitmedim. Kaseteler ammada. Bardym dördüm, ol aýdym ýok. Be kakam görüldüm, bul aýdymy öýdüçe hiňlenendirdi, ýazgysy galmanlyrda diýdim. Şunu men öýdümçe hiňlenip, bir zatlar ýasap bilmenmi ka diýip şu aýdym hiňlendim. Hiňlenip şol aýdymy işletdim. Oňa ben jagynda gopuzjaga goýdurup, şol aýdymam çağdır bu çağlar gepleşip bardy. Şonu ilkinjide gaýtdym, şol aýdym meni aýet etdi. Tanalım. Şol aýdym bilen. Maňa ferhoş diýmelerle. Häzir şol aýdym. Nähe toýy bar aý? Şol aýdym gaýtsaňa diýerler. Bir benden jan tetuşda aýdyp bererdiň Halipa. Ýör, çaýja adam uydum burada seýseňiz gyrlaýda diýip aradaňy diýen. Mene deme o akeplerin dölejlik topary tugeleme. Sağwardyn. Gizem bolsa uçup gelin, meni küýsäwýmelerem. Gizem bolsa uçup gelin, meni küýsäwýmelerem. Çekdi bahar garagıma ajaýyp bir gaýmalalem. Senem bahar bilendiň dus, gollary girdi pedenas. Senem bahar bilendiň dus, gollary girdi pedenas. Tebigatyň özü ferhoş, maňa ferhoş diýmelalem. Tebigatyň özü ferhoş, maňa ferhoş diýmelerem. Näçe edip dören aýdym? Halipa janyň tawardyn. Inni Halipa bir gepleşiň deme şeýler aksertla. Hawa. Men enta hemme sorawlara geçmän sorawlary bir 4-5 tane mihmana jaň edýän. Ondan şolar bir bersin soraw, onuň men beren sorawm olaryň berip durmasyn diýenler. Soraw men de şol durmasyn. Aslında şu bir gaýtalanan, bir edilen ikinji de gaýtalanan men halam okşuny. Onu men häzir jaňa diýän. Jaňa çyk mihmanyma belki toýda da bolmam mümkin. Näme sagadan bu 8 boldy da Halipa. Neme diýen bilýändir. Almanyň bilýärler. Türkmenistanyň at gazanan artisti Jumamrat Galijew. Goýan başa. Alo. Jumamrat aga salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Halipa janyň sam ýaşymy? Bir gurleşip bilýärmi, başa gaýrakmy? Ayda. Men şu wagt Türkmenistanyň at gazanan artisti Maýa Tekäýew bilen geçilen ýoluň täze sany ýazgyda otýan Halipa. Halipaň gaýdy bilen. Inni size bir istenlik bir gyzyklandyrýan sorawy Maýa Tekäýew berýäňiz, sorawyňyzy jogaby Maýa Halipadan alýarsa. İstenlik bir soraw, istenlik dörejilik barada da berip bilýäňiz. Bir öz durmuşy barada da berip bilýäňiz. Tapady ýok, maşgalasy barada berip bilýäňiz. İstenlik soraw size, istenlik soraw. Enem Maýa Halipa geçirýärmi saramlaşardyňyz? Jumamrat salam. Salam alaykum. Alaykum. Gowum ýagdaýlar. Şükür ýaşa. Men gowan zaýdyp dur, men gowerýän sylaýan hormatlaýan bagşymdyr diýen. Şoň üçin jaň etdim-de. Öz ýolumyzdan aýdýan. Men mezun eýletdiler. Aýdym mara, aýdym molmonlar. Hawa. Men aýdym mara da soraw bermeden başga. Näme? Gaty dogry, gaty. Hawa. Şol aýdymy Halipa goýdy, bir aýdan ýer barmy nemede taýinlap bir ýerem aýtmakka nemeden şol näýdi.
başka nemede aydınlı, köp nemede başka bir aydınçılar var da ben adına gidiyor. Benim yolda eşlemden Aleyhpan aydın, Aleyhpan görürden aydın, çok eşlimde. Öğünün aydın nemesi var mı? Hey var. Vah şu aydan Yalnız bu olmaklarını öğünün bir yerin aydın son gitti oraya. vay aytmasına ayttol. Ha. Kän aytdı olaydım. Ýöne ýazgysy ýokdy kaseteler. O döwren bilýän özüm. Ha, ol aydymy bara, kakym bara. Gaty ýürekden ödem bara. Men ýadyma düşýär. Juma Murat, kakym ejem kimdir barka, kakym görül şol aydyma hinglenip, ha o şol aydym döretdi. Ödem bara bilýär, şol aydym bir zat aýdasym öýleşdi. Şol aydym kakymdan öňürti kakym ilk aýtmaka hinglenip öýde aýdandan soň toýa çykarmaka bayram geldi doganym aýtdy. Bir toýda. Şu toýda ondan bagşylar alýa, aýna oğurlar walla diýilýärdi. Bagşylar alýa da şonu şey diýim, onu halife bagşaý diýär ilki Atabay. Olam kulagyna diýär kakymyň bayram geldiğini. Önüm nar çıktı dönen aydım diye sonra. Şu taýdan nar çıktı, menem ejemem nar çıktı diýince ýadyk. Çok güzel. Ha, şonu sen näme üçin? Men ödüm men tek çıkarıp yetişmäkem, halka aýtmakam. Sen näme üçin toýda aýtdyň? Eýen başgalar adyny geçer diýip kakym gaty gyýyrdy da. Şu ýadyma düşýär Mamyr. Kakymyň aýdymydyr ol. Ol hiç kim onu diýbilmez, haky ýokdur. Bilýän onu hani ben aydından bilýän onu havanmazdı şol öz hey bir aýtdym aýtmagy de bayramyň çykaranda meşgul boldy. Ha, Bayram aýtdylar. Ay, kakym kän aýdanlar olaýdym aýtman, aýtmadyk aýdymlar ýok bilen ýöne ýazgysy ýokda. Ine kyn zatçy. Şu ýazgy bolaýsa şonu dakada edip boljak da. Doğru. Ha, ýöne kakymyň aýdymy hakyky. Ha. Öz adyň bolmasa özüňki diýip bolmaýar, Mamrat dogry dämi? Haky yok, dedi o. Ha. O aydımlığına düğünü dedi onu bilýän öň. Ha. Beýleki hoş geldi. Murat terasada aýdýar, men onu bilýär, onu tek baýardy bir aşağı çykarma. Çykarma gaýdylanaýdym. Ödüm aýtdym. 3-nji dapydymda aýtdym men şol aýdym. Ýöne diska variantda däli, kakymyň aýdyşýaly edip şol şoň alyp aýtdym men onu. Benim tarzı aýdýan onu. Ha. Ol beýleki öz ritminde menem öz nemesini aýdýan. Men şo onu hoş geldiň aýdanyň diňlerde uralynda oraçym çapa hayır bilýär, şonu zorun. Sözlerini yazıp alıp şey bölmem aýdýan onu. Katık yerine düşen aýdym da gowaýdym. O adam o hakykda argynaly aýdyşy gaty gütgöş başgaça. Ha, başgaça onu ýoýup bir hyza aýladylar da. O bar ýan ýerlere Ha, meni mezun eýle doho how diýen ýerlerde adam bar amyny. Ýöne bir sabr hylja edip goýberýdiler da bulaýdym. Ýöne näme diýjek? Ha. Ay bolýar ýaşlar da. Çallar sağ bolsun. Ara yaşada o oğlum aydımın yaşamı oğlum. Yaşada gowy. Ha. Sağ ol Mamyr. Beren soraňyz. Bar bir kız. Juma Murat sen boragam sanyň sag bolsun, taňrar kızyn. Var, sağ ol. Anne diýip boldy, size de çakalyp uradan siz bilen ýazmak meýilleşdirip oturna. Sanyň sag bolsun Juma Murat. Boragam ýa. Asly halipaň aýdym ben. Vay, da näme? Aýtdylarym kıňyjy olam. Aýlalady. Düşündüm seni. Ha. Onda inni kimi ýykman bilen jaňa diýäs. Häzir mehri başa jaňa diýäs. O şäherdiňe de. Ha. Näme pikir wakamyň? Bu wagtlymy? Halipa, ýa-da ýok gerek? Ýok. Sebebi size gat ulu hormat goýa. Halipam diýip gat hormat goýa. Arada toýunda da bile bir soğuk gaýtdy kimi. Halipa diýme diýende şo. Halipa diýende. Alo. Mehri goýmaýardylar, mehri baş salam janyň sagmy? Allah'a şükür goýmaýar. Men Gonzalo Nazarov. Gukam. Ha, ýaş restor, laýrak artist. Gukam.
Hawa ýaşy. Indi mähre şu wagt geçinen ýolun täze sanyny Türkmenistanyň at gadanyň artisti Halipamyz Maya Tekaýewa bilen ýazgyda otyrýar. Tuğulan. Hawa. Indi Araytan meren. hawa il arasynda şeýler gurrun wa. Mähre wagty Maya Tekaýew hakykatdan hem şägirdim kandy. Ay, plan idim, plan kukam. Mene Halipam diyen. Onu häzir siz bilen gurulşamyzdan soňa öňe sorap berin o joga men aýratyn arar. Inni siz Halipa istenlik bir sorag bilen ýüzlenýäňiz. Men jogaby Halipadan alýan Maýadan. Maýa Halipadan. Siz istenlik bir sorag, istenlik bir dörejlik barada berip bilýäňiz. Käbir düşünmeýän zatdan adam berip bilýän. Käbir maslahat bir Halipadan maslahatam alyp bilýän. Şuday şeýler hakly, şu dogrymy ýa-da istenlik sorag men plan sorag berip bilmeýän. Ine telefonum Maya Tekaýewa geçirýär. Salam, Mehri. Salam, Halipam bolmayan selam. Hawa, Hudaýa şükür. Bolmaýadyňa. Allah şükür bolay. Näme sorag bersen? Halipam, bu soraglaryň biri, yen näçin ýyllar aýtma sada başladym. Jogap bermeli bolýar. Toçna, soňky sorag berýär. Mehrizan, men 96-njy ýylda başladym. Nesip bolsa indiki ýyl 30 ýyllygym belleje. Täzelik ödüm. Men gowanç bilen maslahatlaşyp bir gowgurun artyp öz ýanymdan pikir edýärdim. Sonra şähertlemem çagyrjak. Alajan senem üçin şungal 30 ýyllap, 20 ýyllap, 40 ýyllap Sungatda işlemeňi, halka hyzmat etmeňi arzu edýän Mehrijan. Amin. Sağ ol. Mehriban sağ olun, canınız sağ olsun, minnettar. Biz şunu wagtyny aýranyň üçin köp sağ olsun aýdýan. Sağ ol, sağman işte. Bari sağ olun. Elha? Sen olwara istenlik sorag berip bilýärdi Halipa. Dogry dämi? Hawa. Şonu maňa beren wagtda da beret, ýagdyny düşüp. Şumat soraýşyn ýogay. Başga adam sora bilýärmi? Näçe wagtdan tanaýar? Ýöne bilesi gelýändir. Beret, şonu soramanyrda. Elbetde ýadyna çykandyr ýa. Bilesi gelýändir. Yerinde sorady. Masa bolsun. Yerinde soratdy, bilýärmi? Hawa. Inniki mehmanymyz. Häzir inniki mehmanymyz. Allah janlarym nomer menne babalar diýdir. Duydan bir zatır edi ýa. Batır Pyhyp diýip bir Halipaň ýolundan aýdýan ýaş oglan ödüm gowy ýerine ýetirýär diýip asaplaýan. Şäherdim oğlum. Siz şäherdiňizmi? Oy. Onu bilemok. Ýöne men käbir aýdymdan diňletdi onu Halipaňda işitmedi aýdymdan mama aýdyp berdi. Alo. Alo. Batır Pyhyp salam aleikum. Salam aleikum. Oma. Hawa ýaşy. Gurlaşyp bilýäňizmi? Gelgela. Batyrjan, men şu wagt geçilen ýoluň täze sanyny Ustad Halipamy Türkmenistanyň at gadanyň artisti Maya Tekaýewa bilen Akkepler, meşhur Akkepler studiyada ýazgyda otyrýar. Inni size şeýlerak teklip bilen çykdyk. Siz istenip bir soragy Halipa berip bilýäňiz. Dörejlik barada da berip bilýäňiz. Ýöne şo soragy size bir näýleýin, gyzykdandyrsyn şo soragy sizi. Jogaby Maya Halipadan alýas. Bäh bolmasa. Assalamu alaykum. Adrata bereýin, erkimen telefon geçiren bolmaly. Me. Awa. Salam Batyrjan. Halipajan, assalamu alaykum. Bolmaýar. Hawa. Hudaýa şükür ödüňem gowmy. Şowulja bolsun klipleňem görýän. Tügeleme höwür köp bolsun Allahyjan. Men gelme hazır. Jenne bolam, men aldım da Halipa. Ha. Ne yapayım diýýär bir projekte doğru. Hawa. Şunça o da tekrar yollar, şunça var ettiler, aydın var ettiler. Hawa. O da ne yapayım diýýär, o akşam olur. Şeýle bar Halipa odandy da. Aydın ýaşar, ýani olmaly. Hem joga. Hawa, aýdymam ýaşar diýä. Halkyň köpüň adam sorsaň ödüňe seretmeli. Hawa, şoň üçinem aýdym, mene dogry aýtsam bilýäňa.
aydımsa durmuş gödüňme getiremok. Şol aydyma meni ýaşar diýaram, ýaş edýärim. Şoň üçin köp aýdym işle. Batır zaten garrymar. İnşallah ne bir programı var onları da. Batır sen bir gowy aýdymyň bar dädir, şonu aýtmagym mümkin. Menlik gelme. Aydım o şalaydım aydım. Ena gelme boşalım. Aýtsa. Menlik gelme. Ha, häzir aýtjak edip bolsa. Sen menlik gelme diýen aydım. Ha. Bolýa, sag bol. Aha. Batyrjan köp sag bol, janyň sag bolsun. Bolsa, sağ olun. Hawa derejelikde sunwatda ulus ardy edýän janyň sag bolsun. Amin abi, tarih adına. Bolýa. Halife olaýdyma menem gowar ýa. Gowaýdym, ýerinde şonu aýdym. Sözler kimki? Sözleri Oradi ve Melik Kulagydan. Ha, men 5-nji stanna ýatdym. 2007-nji ýylda dekabr aýynda Dören aýdym. şolaýdym dören, şu öýde goşuk edip ýazan. Aha. Ondan maňa bir ýerde gawat gelişdik de Maýajan diýdi, şolaýdym diýdi, sen sesiňe şu goşuýym. Goşuk, ya. Sen sesiňe gatdy gowy geler diýdi. Ha. Vay getir ber maňa diýdim. Sady kimki? Sady öňkü aýdymyz bar. Halife dörüp giden sady. Aýdym men şonun o da aýdym Halife. şadiýany gözle meňdeçiler. Ha. Şonu bir hyl etdim de men özümçe Ha. sadladım da döretdim. Inara mikrofon halifazan. Ene sady nälidim adam otur. Şolaýdym, Mümkin ben bolsa etiräýin. aýdyp bere. Böyle. Dinleyijiler bilen hediýeler. Onu näme ähbarlar? Türkmenistanyň atgadynyň artisti Maýa Tekaýewa menlik gelme diýen aýdymny dinleýär. Menem o ýanyň başlyny. Ay aydın geceli ay minkidi İnne sen menip gelme Koşa çığılımın tayı senkidi İnne sen menip gelme Koşa çığılımın tayı senkidi İnne sen menip gelme Yanlışlık geceler aynamı kalktın Men seni görmedim sen ödün taptın Yalan sevgiyle yüreğimi yaktın İnne sen menip ürtünüp yürüme Bir vapa yar bugün özgeni taptın İnne sen menip gelme Suratların yıksa bitti şimala Kısa ayrılıktan gelyer kimala Keseke yürülüp var ya kamala İnne sen menip sarılıp solma Keseke yürülüp var ya kamala İnne sen menip gelme Yaşlarım sinip gitti yalığa Sevdiğimi men gittim çimen balığa Gürküden bar gürgün girsin alnına İnne sen menip gelme Gürküden bar gürgün girsin alnına İnne sen menip gelme
Tezedip başa Tiretme gözümden sıyrıyan yaşa Kuysenim sen dersin gitmenin dasa İnne sen minnip gelme Kuysenim sen dersin gitmenin dasa İnne sen minnip gelme İnne sen minnip git kaydıp gelme İnne sen minnip hiç kaydıp gelme Da sözlere ha Hanife minnik gelme diyare. Katı goğun ne degen olmalı ha. Şeyle olmalı. Yeni sulaydım mara klivet kalk ödürler tamam yaman bu klivet edildi mi şun? Edilmedi şun. Yönüşüme yaşlar aydı ya. Şeyle mi? Oğu. Neyme olursun mu neyme bir aydımsı var? He olursun duanı var. Oğu. Ha. Şul bana can etti. Aydı verdin. Halife dedi, sulaydım beni. O veriyen işler yerine dedi. Vay bilin yanıydım. İşle ait dedim. Aytılsa aydı bilmeni yönü ödünse. Aydı dağı Yerken ama ödünse. ödünse, Aydı ya. Ait dedim, koca yerine getiriptir. Son yeni bir kız aydı ya. O yönü tayinasını yedi olayıptır da men sesim ayrı ödü. Ses oyayıptır mı? He o ne var yandan bol ya mı? Şeyle olmalı. Men sağdım ha. Men aydı yanırdı seyrettim tıktı. Başlaydı aydı yarı. Ha. Ayhan ne tip bol. Aydı yani yok. Ha. Ona da sonra da beğen ya. Ha, Devavi. Aydınlar yaşata koy. Katı doğru, katı doğru. Halife yine ne aydın? Aydım ayıp beredin gel yazı. Göz mikrofon elinden düşürmeye kalk. Men ödöröden aydınlar gözlerim. Dinleyin onu. Sonra ayday. Yorum onu ne sağdır, ne bilmem yanımızda. Gözlerim. May tekayı var, acayip aydınlar koydu. Ödöröden aydın, doğru değil mi? Ha. Sözleri. Ödüm ki. Söylemedin ki. Ha. Beybe. Anını dinleyelim. Yürünmez yaz beni del etmedi. Delirtti senin o kara gözlerin. Gam kuzamı duyur yal etmedi. Delirtti senin o kara gözlerin. Gam kuzamı duyur yal etmedi. Delirtti senin o kara gözlerin. Kanbıyın gönlüm sen gözlerin gözledi. Yürek seni yanıma deyip belledi. Bu geceler meymir edip bilmedi. Meymir etti senin yar kara gözlerin. Kara gözlerin, senin gözlerin. Delirtti senin yar kara gözlerin. Senin gözlerin, kara gözlerin. Senin gözlerin. Meymir etti beni yar kara gözlerin. Kara gözlerin. Ay gülverin başını aylatma, başını aylatma. Gül götürüp yanaklığa meyletme. Ey ölmez mi yara, yar firetme. Dönmez etti senin yar kara gözlerin. Ay ölmez mi yara, yar firetme. Dönmez etti senin o kara gözlerin. Ay kara gözlerin, senin gözlerin. Dönmez etti beni yar kara gözlerin. Senin gözlerin, kara gözlerin. Senin gözlerin. Delirtti beni yar kara gözlerin. Senin gözlerin.
Aşık boldum men bir zada yürekle Yürek verdim temiz yere gerekle Doymak için neçe ömür gerekle Doymak etti senin yar kara gözlerin Vah doymak için neçe ömür gerekle Doymak etti beni yar senin gözlerin Ey kara gözlerim senin gözlerin Memir etti beni yar kara gözlerim Senin gözlerim kara gözlerim Senin gözlerim Sen gözlerimden ayrılmasın gözlerim Senin gözlerim Halipa, neme mi? Gözler katı oğudan mı? Onu bir hayş etti. Problem. Şeyle mi? Hemen ölmedim diyen son. Ay kızım yanında ne bir hayş etti polyara. Ha. Gözler katı oğudan ha. Gördün mü son gözünü? Kovurup durdu. Ha, o görüp durma. Ne Halipa şeylere soruları geçeri değişen canım sağ olsun Halipa. Siz 96 yıllar aydımaydı yani yağları Halipa. O zaman yanı başta size bir yardım veren Yalmırad ağa doğru değil mi? Ondan sonra Yalmırad ağa golluğu ile arena girdiniz. Yine sunotta bir zat vardı Halipa'da. Arena giren sonra arenanın içinde bir sunot arenanın içinde özünü saklamalılar. Doğru değil mi? Halipa mikrofon koyar. Eğer soru Kolay durmanıp kalıyor. Balya soru geçerler onu. İnni siz tiyatroda da işlediniz mi Halipa? Ava yediyle işledim. Ata Alof'un restoranda oldu. Ata İsa'landa bana şeydi de. Be. Sen kakana söz yoktu dedi. Artistim baksan dedi. Hava. Bana artist gerek, bakşerekler. Ağzın burnun dursun ama sen kıdırlan doğru dedi. Kıdırlı iştim tutuş. Toyun kanı mı var? Modat da. Modat bilyen ne ödel dişlerini ayırıp bara. Koydurup bir de bak. Hani cimzan kötülük bir şu. Ana. Şudana. Sonra sağa. Şunun sözünü bana aydım çeyrekler artist gerek dedi. Kovanç. Şunun şeyle ben namaz ettim. Be dedim. Benim de artist olup bilmem ben kanımda var dedim. Sunat bara dedim diyor. Sunat bara dedim. Onun küme dedim de. Şu Kadir ağa vardı. Kadir Atabay. Erhum Halipa mı? O Halipa. Şuna ayttım da Halipa can men bolmasa iş alman dedim. Ata bir hayır ettim. Kadir ağa tiyatronun başlığı değil mi var? Atalov mu restoran? Şeyde mi kan ya? O zaman Atağın yanına barmalı. Artistlerine restoran sayılıyordu. Aydı sonum neyme son idini bir hil bizim itani bilenler de ata. İdini odarladı. Ay neyme kanına vardı dedi. Onurum dedi. Aydım ay koydu dedi. Şey diyeyim de atağı beklemen de dedim beni. Başardığımdan yerine yetecek olur neydi ben? Neyim spektakl oydu sonra bar aydımçılar sürüp Şahine Marip'ti mi? Suhan Oraver, Dif vardı, Çınar Cumayeva vardı, yanlışamak gerek. Siz vardınız. Rahmet Valizif. Rahmet Arna Valizif, Halipa vardı. Hemmemiz vardık da. Kovum mu? Ne tiriyordu gördüm sana. Şeyle bir yerine yetirildi şol spektakl. Ben bir spektakl olmaya hiç rol vermedi başta. Allah nazar, bu aynalar vardı. Aynalar Batir. Batir. Şol bana dedi, ben dedim, aynalar dedim, bana bir rol ver. Haydi eskide çağlar için ortada dedim. Ben dedim. Benim tiyatroda işledim, rol oynadın geldi. Atağa dedim, bir göz görköderle dedim. Ola şey dedim. Sen doğumluyordun ha dedi. Təbiyle yetip geliyor dedi. Sen neydi? Aydan bir gurur ederler ne say. Sen neydi? Bir cadı kempirin rolünü ararmın dedi. Ana. Şunun var yanına dedi. Onsan? Ber dedim ben rol dedim. Onurcak olur dedi. Men atağın bu gepinin asağından çıkmasam bolanok katı namet ettim dedim. Şey dedim, oğlum bana rol verdi. Onun
çağalar bilen oýnalýar-da näme? Ama desk spektakl. Spektakl. Ona Zadoy Kempir'in rolunu verdim, ýene onu gowy edip ýerine ýetirip aşağıdan bir hil padwarlan men çykýanna. Şeytan çukurdyýdy ýagatdan. Ha. Şondan şeýle çykýanna ha diýip aýdym bilen çykýan. Tekstlen adyma düşýär. Ýadyma şonu okudum, onu näçe geçdi. Ha. Şu aýdym bilen çykýan, şu taýdadan şonu sahnada da ata otyra. Bilemin şonu ben çykyş edip otyryna. Atağım avrat alıp gelýär. Oğlum kim kadi çykýan, kim kadi ýemişde. Çykýan bir Zadoy Kempir. Seyteret durma. Şeyde oturýar bir hyly. Halipa. Bir hakym bakyryň. Nurçin näýatsan halipa. Ana gowy ýerine getirip atağa gözüm düşenler hatym goý şeýle bir gowy oýnadym men roly. Onu? Diýerler oýnadym bilen ara. Onu gutartda. Gutardy. Atağa gelýär. Yanımda. Yanımda sahna. Anadan alarak gördüm. Geldi de. Bay bo. Sen basarılıp yatan gaýra kenine dedi. Aha, bakayım. Sen neydi işe katnap günne deydi vaxtın ne gelýän, vaxtına da gaýdýan. Öýdüňe iň soňky orunda oturýan da diýdi sen. Mestelerde. Mesele. Iň soňky orunda oturýan da diýdi. Şey dip bel jagadyňam asyl sen kelläň, köp zat ýygnapsyň o diýdi. Ha, bakayım. Bak. Ata boljakmy diýdim men. Boljakmy näme diýdi. Hakykat eten beýdi oýna bilmeýär diýdi. Men kän diýdi, kuçar geçdi diýdi. Men saňa diýdi sahtenem garypdy, ene kän rolunu berjek diýdi. Berdim deme sen? Berdim. Berdim ha, oynadın ha sen. Onu da daş etdim de bak. Ana. Tiyatr küyseýär mi var? Şo döwürler men gara teatrda edil işledim. Şo taýdan gaýdanma men bir tarapdan gynanýan, bir tarapdan toýlan känne. Guma toýa gidýärdim. Guma kän gidýärdiň hele. Gece günni guma. Ya bir sür goýun edindiň, amardan goýun öwrüläş toýlary. Oradan boldy. Onu şu guma kän toýa gidýärdim de spektaklyň toýlary gawat gelýär. Kıyın bolýardy. Kıyın bolýardy. Benim şu Alparslan'da işleýärkem, teatrda işleýärkem, ne göder toýlary, şu spektakl utarýansa ýerine bir alyp barjyn, haýyş etmeli bolýar. Men 9-dan soň var. 9-dan soň kime gerek? Dogry dämi? Bäh. Şo sebäpli mozam vilayaty işe çağırdylar. Onu geçdim. Şu adam rahmet çekdi. Aquda etraf medene döýünde, ha. Tuğeleme gatdygy. Men ilkinji işden ýyllam, men 2008-de geldim-de. İlk sunwata başlandy. İlk sunwata başlandy. Aquda etraf medene döýünde. Owat döwran şarlyşdy başlama. Şo taýda men tırdawaym şo taýdan açyldy. Şo işe alan men döwranma. Ondan bilerek istedik. Benim işlerim doğru. Halipa doğru düşündüm canım tawatyn. Inni sunwatda size aýratyn bir eseriňiz, mysal üçin ýekece bir eseriňiz meni şu ýaşymyň ömrüne, şu ýaşymyň soňuna çen şu eserim meni gorar diýen eserlerni haýt eser. Näme barady? Men sonra doğru düşündirmedim aýdy. Adamyň her bir sunwat işgärin bir eseri bolýar. Kän aktör diýär. Ýöne bir eseri şol ýaşynyň soňuna çenni şonu awraýdan düşüren o. Aýdymmy? Tapaq diýär. Indi halipa her bir sunwat işgärin bir vizitka bolýar. Döreden eserleriniň vizitka diýär-de. Sunwatda size maýeteka bir döreden eseri, bir döreden aýdymy diýip mysal üçin aýdar ýyllar şu ýaşynyň soňuna çenni bir sunwat işgärin bir döreden eseri. Men vizitkasy. Siz şu haýsy eseriňi diýip bilersiňiz. Haýsaýdymy diýip bilersiňiz özüňiz. Meni şu eser men bir halkyň içine tanatdy diýip. 2000-nji ýylda Iqbalym diýen aýdymmy? Şo klip etdim. Ýağmurdan oýnaýan näme şu? Anna Sarhaqabaýew oýnaýan. Gatygowy ýerine düşdi. Şol meni halka tanatdy. Men ana şondan soň tanadym. Hakyky. Häzir toýlarda da şo aýdymmy aýdyp berýär. Haýsy diýerler. Ondan soň teatrda gyýlar bilen bu gyýlar şeýle owadan diýen aýdym. Bu gyýlar şeýle owadan onan bilen. Şeýle alyp ana şol aýdym. Ondan Sülgünüm diýen aýdym. Sülgünüm, oýna sülgünüm aýna. Ana şol aýdymlar meni maýety tanatdy, maňa bergoş diýmelerler. Ondan ýene bir telewiziýanyda aýdýardym. Arada da kommentariýama ýazypdyrlar. Maýety kaýwa ýürek
yürek seni gözler diyen aydymyňyz var da, şol aydymyňyzy goýsaňyz diýip. Olam 2000-nji ýylda çykan aydym da. Şol aydym bilen adyna da geçen aydymlaryň içine getireňiz barmy bärik? Şol ýok da. Getirmedin ha? Beýtmeler ekeňiňiz. Alqaýda mele ekeňiňiz. Sanyň sawardy. Inni Halipa inni soraw şeýle. Gys garaşykdan jogap beräýin. Bir sorawlar berişdireýin. Ýöne bir sorawlar duýgularyňa täsir etmegi mümkin. Jogap beresin gelmese bermäňiz bilýärsiň. Ýöne ýagdaý bolsa jogap berseň bizim dörejilik taparma hasam bir hoşal bolar. Sungatda kendidilen ýeriň boldymy? Sorawda berme. Bolýar düşündim. Mesela şunu sungatda käbir seňe bir eserine bir atdak galar ýa bir şu eseriň gowulmady, näme üçin aýtdyňlar diýilýän bolýar da. Men mesela şu sahnadan teatrda işleýäkam. O tarapdan men kimseden ýerim ýok. Ha, men şu sahnadan rejissörler, ýaş aktýor bir kez sahnadan kokka berdi, baýram diýdiler baýarlar. Hiç ýüregimden çykan okşal. Ýene soň çağırdy şol spektakl. Emin şol rol soň taragyny maňa oýnatdy. Ha. Bort görmedi. Öyle düşündüm. İnnik soraw şeýle. Egerde öz halipaňyz, pederiňiz bar wagty aydan bolsaňyz. Şu wagt mesela Maýeteke we Türkmenistan atgadan artisti. İkisiniň tapawdy bolardymy? Aydaly Kakan bilen siz 10 ýyl, 15 ýyl Kakanzy aýtmany aýdym ruhsat berdi, sungat arenasyna çykdyňyz. Käbir toýlarda Kakanly bile de aýtdyňyz. Ýöne şo ýagdaýda, mesela 96-njy ýylda başladym diýdiňiz, dogry dämi? Aýdaly 86-njy ýylda başlapdyňyz siz sungatda. Şu wagt Maýeteke bilen ikisini deňeşdirsek tapawdy bolardymy? Ay men ona aýtmadym da men Kakan. Yo, mysal üçin indi özüňiz pikir edýändiňizde, meselem mene özüm şu wagt bilen bir halipamdan men interim öwrenmeli zadym bar, ahmar çekip berne. Merhum halipam Türkmenistan halk artisti Orhan Mirakummasdan men masterym halipam, ulamatam. Men diýjek bolýam, şoň bar wagt bilen ýene şu bar bolamady bilerek iş eden bolsam, men özüm diýip biljek meselem. Men başga çarak dadym döretip bilerdim diýip. Sizde näme duýgular bolardymy şol? Pikirlenip gördüňiz he? Ya pikirlenip etmedi onu? Mende näme pikir bardy? Kakamdan öňe geçip onu düşündüm. Kakandan öňe geçip bilmeýän Halipa. Onu düşündüm de masal üçin. Bilem wagtda Kakam bar bolan bolsa, menem aýdan bolsa o garaýyş bilem wagtda Kakam nähil kabul eder, men nähil kabul eder bilem wagtda. Düşündüm. Ol ýokda. Men näme diýjem bilmeýän wagt. Ya jogap tapamakda. Jogap tapamakda. Düşündüm. Kakam diýer bolan bolsa, onu men mundan beýik bilerek işlemler, bilerek işlemler olsam, köp saatlar öwrenerdim. O taýym eýlerek bolsa, bu taýym eýlerek bolsa öwrederdi. Aýdardy ýa. Aýdardy maňa. Ýöne şonu etýäm ýok indi. Düşündüm. Çağalaňyzy sungatda urukturmadyňyz. Näme üçin urukturmadyňyz? Ikisam gaýdyňyz ba? Ya olar size öldürmedimi? Ay dogry aýsam men özüm islemem. Ha, özüm islemedim. Olaram bir gat aýtjak boltadamady. Aýtjagam boltadamady, ýöne menem islemedim. Düşündüm. Bolýar, ýa. Yo bolýar-da, Halipa. Men size soraw berýän. Belki olaram soň aýtmagam mümkindir. Ha, olaram soň aýtmagam mümkin ýa. Men soň aýtdym. Ya, men soň aýdyp saňa Halipa, ha? Soň aýtsam men öňden aýdan ýaly bolup be, haçanky Maýeteke diýerlerdi ama. Ha, aýyn az nimede de 30 ýyllarniki, 96 ýyllar. Sungat arenasyna giripsiňiz, halk köpçüligini toýlara, bayramçylyklarda aýdymlaryňyz bilen çykypsyňyz. Indi ýene şeýle soraw size. Egerde bir söz bilen bir adama sawarsyny aýtman bolsa, öz sungat arenasyny çykdyňyz, näçe ýyllar sungat arenasyny gezip berdiňiz siz, halk söýýär. Siz dinleýijileriniz aýratyn ödüm, aýratyn uly ýaşlylar gat hormat goýupdyň diýdi. Onu men daşdan öldürmelen Kakamyň ulagaty Nurzat Kakam Fakir 20 dama 69 maşynyň içinde senin kasedaňy dinleýärdi. Ene men bunu aýtyp biljek de, hani maýam dinleýänip bar past ýanşady. Onu men diýjek, şu adam şolary ýaly, sizin köp uly ýaşlylar ýa mysal üçin enelem mesela köpdüň diýdi.
Şu esasen mana şu kakın, şolun toyun soğanlar da, Hawa. şolar, ay bizim oğlumuz olsa, kızımız toyunda olsa, öyle laydarda diyenler, şolar, sen bana toyda kaza gelenlerine, kakın bir de söz verip de, ölmesem aydarın ipti ulan, inni, yo aramızda şonu şimdi çağırır yani, sen çıkış edip bereydi, daha şu uzunlardan katıken toyları elledi, geldi de. Gidiyordun mu? Gidiyordum. Gidiyordum. İnne halipa. Sonra içine sonra verdiyene. Aydalı aynı daha şu Balkan Levap taşrak da bizler mesela. Doğru mu? Tapağı diyor kayıtlı var. Vilayetlerin Aydalısı misal için gel de kuşku diye bana ne? Kuşku. Kuşkudan biri sizi kovuyor ya. Dinleti geliyor. Katı kovuyor ya. Ha, mahiyete kaybaş toyumda aydaysa kovuyor ya nasıl plan aydım ne? Aydalısın en atas kovuyor ya sizi. Toymada da ödel tekan ayttıracak korku nihivamız olmadı. Toymada da şuma yani ayttıracak korku nihivamız olmadı. Mümkünçülüğüm yok. Yağda yok. Alayacak yaşayan maşgını mesela. Aydal ben misal getiriyorum harika. Mümkünçülük yok. Size şu tayda ulu tutmağına da mümkünçülük yok şolan. Yöne size can etti. Nömrünü taptı. Maya doğru. Ben seni dinleyeceğim. Bizim Kuşku'dan. Kuşku'm şu taydan 600 kilometredir bolmağına. Bolmağına 500 uğrak 600 kilometredir. Biz siz kovuyor ya, şeyle bir dinleyatımız geliyor. Bir toyumda bir, 2 tane aydım ayıp verip, bir surata çık gitsen böyle bizim toyumda mahiyete kayba gelli diyilen ovan aratını şogurrunları biz şogurrun kallırıp bilsek bolya deydiler. Vah tutuş toymusu olun ona ite saat yok deydiler. Yani mümkünçülük yoktur şu yağdayına seyretkin. Şuna giderdin mi şuna? Hava giderdim. Yol haracadın mı ödümü çekerdin? Ödümü çekken yerim katıken olasa. Sağının sağ ordun alayım bu. Bana bir zat diyenler de şuna oturmadı, yaşırlar yani. Aydımla söz yok. Kanunda var sen. Yönü aydımından betersen adım kersin ol diyediler. Ömrümüze koy. Bilem kovdur elbet. Sebep men kiçi bilen kiçi yalı, ulu bilen ulu yalı ya baka kesip hiç şeyle men nördür yazat yok. Ömrümüze koy. Şimdi goğunuzda näme çıkarsanız şoňa men bolar diyen yönü şol men diýendenim beter gow edip ýolda alýadylar da. Kalkın bakayım şeyleken. Ama men özüm şaýatdym Halipa. Bir killikde men gyýjygamy göçürdüm. Toy aýtdym. Halipa bir gyýjygamy göçürýär. Hiç pul soradym mı? Agdyrdım mı? Ömrüňiz ok bolsun. Hakykat zatda men şokda boldum pardon. Maýa Halipa gelipdir diýip öýdäki ejem dagam hedilet bir hoş boldy. boldy. Hukman bararym diýip. Ömrüňiz ok bolsun. Nesip bolsa toýuňyza gaýtarar. Nesip bolsa hukman sonra toýuňyza hyzmat eder. Bizem inşallah başarýar. Düşündüm. Indi Halipa ustaýda ýene bir aýdyma geçäýil bir mümkin bolsa Halipaň aýdymlaryny aýtyp berdiň Halipa. Hawa. Nähilip görýäňiz? Hukman. Ine mikrofon heleme saklap berip otur Halipa. Başdyna. Onu mehribanlar bizim Ustad Halipamyň Türkmenistanyň halk artisti Ögedeli Tekaýewiň Halipaň dörejiliginiň öz perdendi Türkmenistanyň at gazanan artisti Maýa Tekaýewiň ýerine ýetirmegini dinläýän mehribanlar. Halipa başdyna. Hılafım kalbim yürüvüm Seninle var hılafım kalbim yürüvüm Baştan mehrem himra bolun bolsun hem Seninle atanlar çayım çürüvüm Kış günüm yar eyle gülün dolsun hem Seninle atanlar çayım çürüvüm Kış günüm yar eyle gülün dolsun sen
Zanın sağ olsun. Mikrofon oymakan yine bir aydım ayıp versen, ondan soru cevap etsen. Böyle. Adam oğlu kulak koyukluğda Adam oğlu kulak koyukluğda Alimler yanında tövbet yansıdır Yansıdır, yansıdır Atarman, taparman Alır yığdom Oh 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 Yergel zaman ırvat yansıdır Yansıdır, yansıdır Dılha hasetmeğin iyidin ana Gönlün hayra bağlı tutsun imana İmana, imana, imana Bir Müslüman ol Hay Ah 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 hay Doğru yerden bir doğru it yansıdır Yansıdır, yansıdır Yaşadım bu dünyaya gelmeden Yaşadım bu dünyaya gelmeden Gelinden son ömür sürse ölmese Ölmese, ölmese ya Ondan gelen yaxşı işin bulmasa Oh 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 Gönül içine yansın yansıdır Yansıdır, yansıdır Baktım onun içip geçten odular Hakka şükret vermen amadın har Oldun har, varmadın har Oldun har Yıldır ol sabır hüner Hay Oh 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 Hünerden eri devlet yansıdır Yansıdır, yansıdır Hiç zarar vermeyin bir Müslüman ol Ah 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 Doğru yerden bir doğru it yansıdır Yansıdır, yansıdır Tamam, sağ olasın Halife. Ömrünüz okkurdu. Ne? Sonra ocağa geçelim Halife. Kıytkaraktan vaktiniz var değil mi Halife? Ya çekildirek mi? Çekildirek. Toy çakılına var bilyen. Başlar toy olsa var eken saklap durur. Şunun için toy almadım mene geliyor da ben ne Gayret geldi. O neme halk tuğlama çağırıyor adam Halife. Gitmeli barmalı. Şükür o vallahi. İnne Halife'nin kıytkarası sonra onu cemlertine deyip oldu. Gelecekte ilkine ne var? Bir şartlarınız vardı belli geçerken sizin yolunuzdan, hükmen sizin yolunuzdan aytmak gereken bir sizin elinizden bir yardım alıp yetişen yaşlar vardır, aydınçılar, oğlanlar, kıyılar. Belli geçip bilecekleriniz var mı? Hava. Belki şoları da sizin şu aydiyan sözleriniz kovur, iter, uğrarsın Doğru değil mi yani? İşte bir da daydasın meyle bu genç.
ayqat kan il geçti. 20 yıl geçendir. Daha sonra şu ayto görövli etrafına vardım. Ha. Şonu bir zegenne zegelli Ha. yolbaşı bilen. Kısa zagaydı bile zaydım aydı yani ki. Şeyle mi? O fikrince kıladı kan şu. Şovat. Şovat. Hindullu kan olanlar durmuşa çıkandırlar. Şonu geldi de bana Ayşe'tti. Ayşe kaybaşı gayret edip içine pata vereydi. Ha. Sizin aydınlanın qoğu veriyat. Bularım sizin aydınlanıdı şovattırım ne moda vaxtımızda. Her dövür bir dövür. Yo şu adam moda halipesiz moda nasıl o? O sonra da her dövür bir dövür. Ha o düşün. O dövürde kan baxçılar ama en başkalı. Onun sonra pata verdim. Tuvalı mı? Ha. Doğal sortular lazım. Tuvalı. Ondan sonra Atlar yadına düşüyor mu? Şeyler aynı ne şeyler. Kendi geçti de. Yönü şu görevli travatoya varamda şunu verim yardıma düşüyor. Ayşettiler. Sonundan karkara dip bir aydım sıgıydımız var. Karkara. Yaş mı? Ha. Verdim. Men aydımla qoğu yani kan şu ay başardığından onordığından aydiya da. Ha. Gülnara dip var kakadan ne tuvaleme ötesime men dep var ya. Köplens diyorlar şu diye qıydın mı dip kent ora veriyorlar. Kiva odan ne aydımızı toyda sonra TikTok'a koyuptırlar da ulan. Şu ikimiz bir aydan mı var ulan. Şu zaga qıyıb yam tuvalem qoğaydı hemen tidemen de ya. Hemen fesem bir qilmengdes. Qıydınız mı dip kent ora veriyorlar. Ha. Yani qıydım der. Yani qıydım yani men sonra aydım tabi öğrettim. Qoğaydı ya tuvaleme. Onun batır var. Tuvaleme köp. Oğlanlar. Mehri var yani kadar. Mehri. İnsanki şonu için koyup yapın. Ha, sonra yetişti. Sonra yetişti. Ha, mehri sen şu turluğun ne giyeceğin sen? Mehri tuvaleme. O zan edip çağırıp, mal öldürüp, yani ol bilyen ekin, hemme dadın uğrunu, neme de olsa olardan olarak da var. Yaşulda be. Moğollu soğullu da getirip durmuyor. O hemme dad gülyalı, ol deme pata verin dedi şu bakşini getirip mal soydurup, yok o tabaka verip, yok man. Şoň aly bilyen ekin. O şoň için ol tuvaleme, ona pata verip kayttım, ol gazyl çekip beren ayıt. O tanılıp başladı etrafı. Qoğuda sortu öyle mi ne? Niye yani? Allah zannet. Halipe bana pata verdi, tort yasadıp dura. Bana ne emet öyle mi? Pata ver halipam di. Şeyle bir yönü men aydımlam katı qoğu verip. Qoğumaydı, erbe demeydin o, qoğumaydı ya. Men dinlep gördüm onu. Men sesmede, men dep bari. Ha, men de ya. Halipe. Gelen yani men. Inni. Soruğun için yine bir soru. Yine 10 yıldan aydar 20 yıldan men mahiyete kaybaldım näsim belya. Şagirdlerinin içinden. Kimi dinlep biler? Gülnara bilen Mehrini. İkisinden ha? İkisinden men lezzet alıp biler. İkisinden men şöyle göwnüm yetdi ya tuvaleme. Oňardyňdan aýdýarlar da. Şubat bana özüň toyu gurulşenlerini özüň zanit bolsaň, boş bolmasaň şäherdiň uraday, plan şäherdiň diýen kan atlanıp bilýärler. Atlanýarlar. Gülnarany uraday ya Mehrini uraday özüňiz bolmasaňyz diýip. Gülnarana diňne biler. Ne tip bolsaň gepleşe dersdiňler. Atgowy. Ha kimin aýdanlarymdan bar, aýdýanlarymdan bar. Ha o ne tip bolsa. Gülnara da var, Mehri da var, tuvalama halipadan, eşten halipadan qoğuzatlara eşittik. Allah'tan doğaltı olsun, sunut arenasını ikinize de ulusunluklar arzu ediyen Türkmen halkının toy bayramlarına hedil edip, aydım bir yıl kılıp gezmenizi arzu ediyen. Yani bu arzu elbette men arzumda halifağım arzu var. Şimdi halifa bir söz bilen sağalana bir vesiyet aytmalı olsa ne vesiyet aytardın? Bir söz bilen. Ne mi diyerdiniz? Mesela çağılamdan 2 saat gaydın ba. Bir söz aktın ba, doğru değil mi? Çağılamdan mesela bir söz bilen ne mi vesiyet ederdiniz? Ama sen sonra verdin ne mi diyeceğim bilemem. Yok mesela çağılamdan siz icab olup. O bilýär. Siz maýete kayba aydın çolup der. O bilýär. Mehriban ine bolup çağılamdan ne mi vesiyet edip giderdiniz?
Ma şu adam merp bilýän şo wesiyeti, ýani 20 milyon merp bilýäňiz. Ýöne şo wesiyeti sen çağalan men ejemine şeýle diýip şo çağalaryna da gurrun bermeli şonu. Hawa. Ne men Şimdi ejem kakam zan bana şey deyip diýerler aýdyp men durdy. berşim ýaly. Hawa. Hawa. Näme wesiyet edin? Esasy näme? Ýekide birden aýdasym bilýärdi çağalanma. Şolaram men kakam ýydyny ýöredişim ýaly. Şolaryň bir girsin men ýydım ýöredip aýdym sağa ogrup bir sesleri bolsanda. Şu ina bu ödül tekan ed maýete diýdirdim de men. Hawa, Hudaýa şükür. Şolar ýa-da diýdirmejek bolsalar aýtmalyny gowy. Ha. Şolara diýjek dedim, men ýolumy ýöretseler gowy. Ýöne olam näme? Nesibe? Nesibe zat? Durmuşda yetmeýän adamlar mı? Ruhtaýdy. Yetmeýän adam men içimde kakam ýanymda bolsa. Ödüm ece bolsam şolar küýteýän. Şolar ýetenek çorardan adam kakamdan doýmady. Ýoklugy bildir ya. Ýöne şükür edýän. Ýatlanyp ýör. Şoň gyýdy bolanma büýsen ýa. Hawa. Düşündüm. Şo kakamyň hormaty bilen men hormatlanyp. Aýtdyk bolma. Öwrüli tekan gyýdy. Hawa, ýöne şonuň aýdymyndan doýmadym, ganmadym. Diňe şu gynanýanlarym şol. Başga Hudaýa şükür. Kim dadım? Men sizi tanıyanla, Hudaýa şükür durmuşda kim adamyz ýok. Kim dadım ýok. Öyleme. Indi halypa soňky sorag, mundan soň sorag berjekken. Bundan soň siziň gow arzular etsek Allahjan. Soňky sorag elbetde bir duýgularyňa täsir etmek mümkin halypa. Siz bir kimse ýaşap beren maşgala, bagşy, Türkmenistan azanan artisti Maýet Ekaýewa. Arşdan perman geldi. Maýet Ekaýewa. Siz öz watanyňyzda, toprağyňyzda, halkyňyzda ýylgynyň baý diýmen, garyp diýmen halkyň hyzmatine etip geldiňiz. Halk söýýä. Siz şeýle bir şu zatlar üçin gowy ýagşylyklar etip geldiňiz. Arşdan perman geldi. Sizden gidilen bir topar edildiňiz we mehribanlygyňyz barda. Siz gerek adam, hemmedim gerek adam. O arada söz ýok. Şu tütün görýärmi? Ene tütün şu. Sizin durmuşuňyz tütünden bärdi. Ýöne tütünden aňada sizin gidilen edildiňiz we mehribanlygyňyz bar. Size az wagtlyk ýöne dama idini gelýärmi? Bir adam sizin ýanyňyzda 24 sagatlyk bir gurrundaşlyk geçirmäne, 24 sagatyň içinde siz istenlik soragy gurrundaşlygy geçirip bilýäňiz. Ýöne bir adam, ýekeci adam, bir adam goýberýär diýseler, siz iň edildiňiziň içinden kimiň adyny tutardyňyz? Kakam. Hemmesem edildim. Ken giderlermi diýen bir adam diýeňdi. Bir adam da. Men sebäbi men sırdaşym. Pertepe soragy halypa elbetde bir. Sırdaşym ýürekdeşim kakam da men aýtdym haýaly. Olam oğlanlarynyň içinden hem sırnyma aýtýatdy. Kakamakda ken zat aýtmagan oturmaýar. Şoň üçin kakam 24 saat adam bolsa, ýanymda bolsa mehrimden doýsun. Nurçun näsin halypajan, Allahjan, halypa bir halkyň söýgüsini gazanyp giden beýik şahsiýet. Onu bütün Türkmenistanyň ähli esenki döwleti, musulman döwletiniň hemmesini tanıýar. Öwedel Ekaýew diýilen adamy. Estrada, Türkmen hünäriniň estradany ýola goýan usta Nurçun näsin. Halypajan şunluk bilen näme
geçilen yoluna bu sani siz bilen geçti. Şunun bilen bu näme geçilen ýoly meşhur Akkepler bilen ýazyp etdik. Ähli dörejilik toporuna Akkeplerde köp sagordan aýdýan oglanlaryny. Siz mykmadyňyz Halipa, hawa çaqylymy mykmadyňyz, janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Men size gaty minnetdarlygym bildirýän. Size näme hormat goýýanym, muny özüňiz bilýänsiňiz. Bir näçe toýlarda türkmeniň bir tuwulymy toýgu taranakda, bir näçe toýlarda bilede çykyş edip ýör. Nesip boldy ýenek toýlarda diýdarlaşmak nesip etsin Halipa. Sözüň soňuna istenlik zady öz çağalaňa, öz diňleýijilerine näme aýdasyňyz gelse, Halipa ene şu kamera gönlüm size. İlk ölen näme? Akkepler studiýaň işgärlerine sag bolsun aýdasym gelýär. Ýüregim bilen. Sebäbi tuwulama seýlediler, hormatlylar. Seňin gowansan janyň sag bolsun, çağızyklygyňy gowan. Hawa. Näme? Owadan ýurdumyzda arkadagly, serdarymyzyň jany sag bolsun, arkadagymyzyň jany sag bolsun. Allah jan. Edýän işler uğruna bolsun hemişe. Asuda owadan durmuşdy bizi ýaşadýanlar üçin minnetdar. Anam näme? Şu mustaqlarma, dinleyijilerime. Mustaqlar size näme täzelerle garaşmaly? Biz näme? Halk bilen bir adamda. Biz sylaýarlar, hormatlaýarlar. Şolary sag bolsun aýdasym gelýär, aýdymy dinleýärler, gowy bahalar berýärler, gowy zatlar ýazýarlar. Janyňyz sag bolsun, hemme janyňyň bag süýregimden, ak yüregimden size hemmeňize saglyk dileýän, arzularyňyza ýetin, toýlaryňyz kän bolsun, nesibämde bolsa hemmeňiň toýuna da barar. Diýesim gelýär. Sag bolun. Diýdiňiz hem diýesim gelýär, diýdiňiz. Diýdim. Halipa ýene bir gezek dünýäde ähli gowuklar ardyga diýär, janyň sag bolsun, elmydam sunwat älemine ulussunluklar ardyga diýän Halipa zat halk söýýäti, halk gowy ýa, halkyň elmydam gowy bolýan adam bolun. Menim dörejilik toparmyň adyndan köp sag bolsun aýdýar. Ömrüňiz uzak bolsun. Sag bolun. Inni Halipa esasat ýatdan çykyp durar. Şu geçilen ýol gepleşigime ýörüýtene şu gelýän myhmany biziň adymyzdan sowgat bolsun, husna egneşik magazin, aýratene zenanlara degişli magazin. O Parahat ýetdäki bazarda 249-njy magazin 2-nji gatda. Ýörüýtene sowgat edip uratdyr Halipa kabul eden kyn bolmasaňyz. Sag bolsunlar. Husna Söwda merkezine. Husna egneşik magazin zenanlara degişli. Taýýar kızyn sag bolsunlar. Toýaga ýersiňiz. Toýaga ýersiň inşallah. TikTok'ta görürsiniz. Kutlu olsun. Ine mehman vatandaşlar edildiler. Geçilen ýoluň täze sanyny Usat Halipamyz Türkmenistanyň gadynyň artisti Maýa Tekäýe bilen elbetde Akkepleri meşhur Akkepleri bilen ýazyp etdik mehmanlar. Käbir soralar berilmedik bolmagy mümkin. Näme bir gepleşikde Maýa Halipaň ähli bir geçen ýoluna aýdyp bolmaýar. Bizden başga kardeşler madyr. Olaram nesip bolsa Maýa Halipa bilen şu gepleşikden soň bir näçe gepleşige çağırırlar diýip umyd edýär. Şonu nesip bolsa berilmedik soralarym berersiňiz. Aşagyna kommentary ýazyň, pikiriňizi ýazyň. Indikede haýsy mehman çağırmaly, haýsy ustad çağırmaly. Men siz bilen, men dinleýijiler bilen. Sebäbi her bir çykkan gepleşigimizde döredýän zatlarymyza siz baha berýäňiz. Şuňa kalkynky. Sizinki mehribanlar. Elbetde şular ýaly owadan dünýäni sowgat eden, edil arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý olaň janlar sag bolsun. Tutýan tutumly işleri rawaşlyklary beslensin. Mehribanlar, siz meni ilgilenmeň. Men sizi gowurýan.